Assalamu alaykum hormatly watandaşlar. Tamam oturun. Bu näme ka öňüne 4 baklaşgan alyp apçylar bilen oturdy ýa-da. Dostum, doganjy. Şu videony marojny satýanlara, marojny seýýän adamlara repost etmegi haýyş edýän tenden şolar bilen paýlaşyp berin. Siziň amalla üstüne berdim. Bu men görkezjeklädim, ene şol bir paketin içinde ýygyny alanda bir paketin başyndan janyp gelýän urus mesel. Urus mesini 6 litr suýda bolýan urus mes. 6 litr suýda bolýan urus mesiniň bahasy 80 manat. Dogry, 80 manat. Bol görýän suýdyňyz 6 litr suýt 4 baklaşka 40 manat. Eger şolary jemlämede 120 manat bolýar. Şunu özümüz yarım saat gowy mikserda garsak 8 litr bolýar. Ýaltanmalar ýa-da hökman ýa-da garmaly. 8 litrim bölýär 15 manatdan size düşýär. Litri 15 manatdan düşýär. Eger sen şu suýdy magazynyň dälde o ýerlerden alsaň 7-8 manat, 6 manatdan berýän ýerlerden bar. Olardan alyp işlesen, sana 13 manada, 12 manada düşüp biler. Bu görkezýän smesmi men özüm ýasaýan. Öz elim bilen özüm garýan şular. Tagamyna söz ýok. Alýanlar şunu, ekdiýän barlaýan tagamyna göwün ýetmese, men suýdym pulunum, smesin pulunum, taksi pulunum ýygyna berýän, smesin ýygyna alýan. Şo derece şäher içinde mäş welaýatda üstünlik ýerlen ýaşdyk bolýan mesele. Beýdise men edýänleri öýtmän, men bir Hudaýa ýaraşar. Ýöne tagamynyň gowdugyny düşündirjek bolşum şol. Siz täp düşünmän. Şäheriň içinde plan ýerde gow marojyn bar diýsen, kommentariýa belli, men bar ilk görjek. Eger şol ýerden ilk gören bolsam, ilk gördüm diýip ýazarym, tagamyny öňe sen düşünýärsiň. Ýöne ilk görmedik ýerime hökman barar, iýdim gowy gowdaligini aýdar. Onda näme bolýar? Nurbiler doganjyklar repost edin, aýlaşyň, belki siziň kömegiňiz bilen